Esselamu Aleyküm. İyi işler, iyi vatandaşlar. Sağ mısınız, sağaman mısınız? Korkunçluk mudur? Bugün hem nasip etse Kur'an-ı Kerim'in 21. Enbiya suresi ve 22. Haç suresini Türkmen diline okuyas, tanışyas, öğreniyas. Enbiya suresi Mekke'de inen sürelerden olup 112 ayetten ibarettir. Sürede 17 Peygamber aleyhisselam barada giyinişleyin gurrun gozgolyandığı için ona Enbiya deyilip at verilipdir. Yani Nebi. Rahman ve Rahim, Mehriban ve Rahim şehavatlı olan Allah'ın adı bilen. İnsanların hasat vaxtları golaylaşdı. Olar bolsa mundan bir haber, haktan yüz övriyerler. Olar özlerinin perverdigarının özlerine gelen her bir taze duyduruşu hem dine yansa alıp dinleyerler. Yürekleri pervasızdır. Zulüm edenler yaşarın söhbetlerine bu Muhammed Aleyhisselatü Vesselam özünüz yalı adam der mi? Eysem, siz gözünüz bilen görüp durkanız, cada eğer yersiniz mi deydiler. Şonno Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem benim perverdigarım asmanında ve yerde aydılan sözü bilyendir. Ol ehli zady eşidiyendir ve bilyendir dedi. Olar şonno bular onun aydayan zatları bolgusuz düşlerdir. Yok belki de onu özünden toslandır. Ya da ol şahirdir. Oyol öňkü ýiberilen peýgamberler ýaly bize alamat kudrat getirsin diýdiler. Biziň olardan öňkü helak eden oba şäherlerimiziň halkynyň hiç haýsy iman getirmändi. Heýde şular iman getirerlermi? Biziň senden öňkem wahy indirip ýören peýgamberlerimiz gerçeklerdi. Sen ýaly insany. Eger muny bilmeýän bolsaňyz, bilýänlerden öňkü indirilen Allah kitaplardan habarly adamlardan soraň. Biz olary peýgamberleri zat iýmeýän bir jesed edip ýaratmadyk. Olar ölmez gitmez hem däldirler. Soň biz olara beren wagdamyzy ýerine ýetirip olary we öz islämlerimizi halas etdik. Hetden aşanlar bolsa helak etdik. Tahir biz size içinde öwüt nesihatymyz var bolan kitap indirdik. Hey aklyňyzy ulanmaýarsyňyzmy? Biz halky zalim bolan ençeme owa şäheri agdyrdyňdyr etdik we olardan soň ýerlerine başga kowumlar döretdik. Olar biziň zorumyzy, azabymyzy duýan wagtlary ol ýerden derrew gaçmaga başladylar. Olara gaçmaň, bolulyn ýaşaýşyňyzyň hem de öýüňiziň yerleşen ýerine dolanyň. Belki siz bu ýerlere maslaga düşün gerek bolup soralarsynız diýilende olar haýp bize takyk biz zalimlerden boldyk diýdiler. Olaryň bu sözleri biz olary orlan ekine ve sönen külü öwrýänçä dowam etdi. Biz asmany, ýeri ve bu ikisiniň arasyndakyları oyun, güýmenje üçin yaratmadyk. Eger biz güýmenmek islesedik, onu öz ýanymyzda ederdik. Emma biz hiç haçan beýle iş etmeriz. Haky galpyň, batylyň üstüne zyňarys. Hak batyly övüm dövüm eder. Bir görsen galp ýok bolup gidendir. Allah ýöňkeýän bir entek zatlaryňyz üçin haýp size. Asmanlardaky we ýerdäki her kişi oňa degişlidir, tabindir. Onun ýanyndakylar perişteler bolsa oňa kulluk etmekden ulumsuluk etmezler hem de gaçmazlar. Olar gowşaklyk görkezmezden giýjeginiz arman ýadaman tesbih ederler. Ýa-da olar Allah şärik goşanlar, ýeriň ýüzünden, daşlardan ölleri direldip bilýän hudaýlar tapyndylarmy? Eger ýerde we asmandan Allahdan başga da hudaý bolsady, olaryň ikisi asman we ýeri hem harap bolardy. Arşyň perwerdigary bolan Allah olaryň ýöňkeýän sypatlaryndan päkdir. Allah edýän işlerinden sorulmaz. Olar bolsa soraga çekilirler. Olar özlerine
Allah'dan başka hudaýlar edindilermi? Sen olara hani anyk delillerinizi getirin bakaly. Yine meniň ýanymdakylaryň we menden öňküleriň kitaby diýip aýt. Ýok, olaryň agla basy haky bilmeýärler. Şol sebäpli hem ondan ýüz öwürýärler. Biz senden öňki ilçilerimizi diňe menden başga Allah ýokdur. Maňa gulluk edin diýen wahy bilen indi iýerdik. Olar Rahman Allah perzent edinli diýdiler. Allah munyň ýaly zatlardan päkdir. Ýok, olar perişteler sarpaly bendeleridir. Olar söz sözlemekde Allah'dan öňe geçmezler we Allah'nyň buyrugyny birkemsiz ýerine ýetirerler. Allah olaryň geljegini we geçmişini bilýändir. Olar Allah'nyň razy bolanyndan başgasyna şepaat edip bilmezler. Olar Allah'dan gorkup elmydama titrärler. Olaryň içinden haýsydyr biri Allah'dan özge Hudaý mendirin diýse, biz ony dozak bilen cezalandyrarys. Biz zalymlary şeýdip cezalandyrarys. İnkar edenler bizim asmanlar bilen yer bütübüke olaryň arasyny açanlygymyzy we suwdan ähli canly jandary yaradanlygymyzy görmeýärlermi? Olary bilen soň hem iman getirmeýärlermi? Biz olary, insanlary sastyrmazlygy üçin daglary onda ýerleşdirdik we adaşmazlar ýaly ona ýollary goýduk. Asmany goragly üçe getip goýduk. Olar bolsa asmanyň Allah'nyň gudratyny görkezýän alamatlaryndan ýüz öwürýärler. Ol giyjäni, gündizi, güni we aýy hem yaradandyr. Olaryň her haýsy bir pelekde öz okunyň daşyny ýüzýärler, aýlanýarlar. Biz senden öňkem hiç bir insany ölmez gitmez etmedik. Hey sen ölersiň-de olar baky galarlarmy? Her bir canly barlyk hökmän ölüm şerbetini dadyr. Biz sizi ýaxşy ýaman bilen synarys we siz bize gaýdyp gelersiňiz. İnkar edenler seni gören wagtlary sizin hudaýlaryňyzy diline çolayan şumy diýip ýansa alýarlar. Aslında olaryň özleri Rahmanyň Allah'nyň kitabyny inkar edenlerdir. İnsan alňasak yaradylandyr. Men size gudratlarymy tiz wagtda görkezerim, siz alňasamaň. Olar eger siz dogruçul bolsaňyz bu haýbat wada haçan amalaşýar diýerler. Käşke inkar edenler dozak oduny yüzlerinden ve arkalarından soğup bilmeyecek ve özlerine yardım hem edilmeyecek fırsatları günleri bilsediler. Hatta bu fırsat olara duydansız gelir de oları gen kaldırır. Olar bundan soň onu iyicine qaytarıp bilmezler. Tövbe etmek için özlerine möhlet hem berilmez. Tahqiq, senden öňki ilçiler hem maskara edilipdiler. Olaryň üstünden gülenleri ýaňsy alan zatlaryň jezasy gurşa bardy. Sen olara eger Allah size azap indirmek istese sizi giyjede ve günnizde Rahmandan Allah'dan gorajak kim diýip aýt. Ýok, olar özleriniň perwerdigaryny ýatlamakdan ýüz öwürýärler. Ya bolmasa bizden başka olary bizden bizim azabımızdan gorap biljek hudaýlary barmy? Olaryň hudaýlaryň özlerine kömek etmäge güýçleri ýetmez ve bizden olara hemaýat hem edilmez. Biz olary hem ata-babalaryny hem nygmatlarymyzdan peýdalandyrdyk. Hatta bu olaryň ömürleri boýunça dowam etdi. Olar biziň ýeriň ýüzüne gelip onuň töwereklerinden kem-kemden eksilýändigimizi, İslamyň üstün çykyp giňden näýrelandygyny we kapyrlaryň azalýandygyny görmeýärlermi? Heýde olar üstün çykarmy? Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, sen olara men size diňe wahy bilen öňünden duýdurýaryn. Emma ker bolan duýdurulmagyna garamazdan çağırşy eşitmez diýip aýt. Eger olara Perwerdigarynyň azabyndan bir uçkun degäýse tahqiq olar haýp bize biz zulüm edenler bolupdyrys diýerler. Biz kıyamet güni üçin adalet terizlerini gurarız. Şondan soň hiç kime hiç hili zulüm edilmez. Edilen iş hardal dary dänesiniň agyrlygyna bolsa hem biz onu getirip yüze çıkararız. Biz yeterlik hasap sorajydyrys. Biz Musa ve Harun aleyhissalama takwalar için ýaktylyk we öwüt nesihat bolan Furkany, haqqy batyldan aýyl saýyl eden Tewraty berdik. Olar takwalar özleriniň perwerdigaryny görmezden gorkýarlar we kıyamet gününiň hem gaýgysyny edýärler. Ine bu Kur'an hem mukaddes bir öwütdir.
onu biz indirdik. Yeri, siz onu inkar edýärsiňizmi? Biz ondan öň İbrahim aleyhissalamy hem dogry ýola salypdyk. Ve biz onu şoňa münasipdigini bilýärdik. Olar atasyna we kowmuna siziň ibadet edýän bu heýkelleriniz nämedir diýdi. Olar biz ata-babalarymyza hem olara ibadet edýändigini gördük diýdiler. İbrahim aleyhissalam taýyk siz hem ata-babalarymyzyň hem anyk nä dogry siz hem ata-babalaryňyz hem anyk nä dogry ýoldasyňyz diýdi. Olar sen bize hakykaty getirdiňmi ýa-da oýun gözläp berenlerden birimi diýdiler. İbrahim aleyhissalam ýok. Siziň hakyky perwerdigäriňiziň asmanlaryň we ýeriň perwerdigäridir. Olary ýokdan bar edendir we men hem muňa şaýatdyryn diýdi. Soň içinden Allah kasam bolsun, siz iziňe öwrülip gideniňizden soň butlaryňyza duzak kurjak diýdi. İbrahim aleyhissalam mundan görerler diýip butlaryň iň ulusyny goýup galanyny bölek etdi. Olar hudaýlarymyza muny kim etdi? Taky kim bu şey eden bolsa o zalimlaryň biridir diýdiler. İçlerinden käbirleri İbrahim aleyhissalam diýilen bir ýaş ýigidin olary butlary aýplaýandygyny eşidip diýdiler. Olar onu insanlaryň görmekleri üçin olaryň gözleriniň öňüne getiriň diýdiler. İbrahim aleyhissalam getirilerine olar hudaýlarymyza muny sen etdiňmi ey İbrahim diýdiler. İbrahim aleyhissalam onu şu iň ululary eden bolaýmasyn, geplep bilýän bolsalar bu soraga olara beriň diýdi. Olar bir-birine garap hakyky zalim butlary döwen däldi, asıl zalimler sizsiňiz diýdiler. Soň ýene kellelerini öňkü naşlaryna gaýdyp gelip, sen olaryň gepleýändigini bilýärdiň ahyry diýdiler. İbrahim aleyhissalam, siz Allahdan özge size hiç bir peýda we ziyan berip bilmeýän zatlara gulluk edýärsiňizmi? Haýp size we haýp siziň Allahdan başga gulluk edýän zatlaryňyza siz akylyňyzy ulanmaýarsyňyzmy diýdi. Olar eger bir zat etjek bolýan bolsaňyz, onda ony ýakynda hudaýlaryňyza kömek edin diýdiler. Onda ony ýakynda hudaýlaryňyza kömek edin diýdiler. Biz ey ot, İbrahim'a salkynlyk we amanlyk boldyk. Şeýdip oňa duzak kurmak istediler. Biz hem olary has beter ziyany galanlardan etdik. Biz onu ve Lut'u aleyhissalamy alemler üçin mübarek eden yerimize eltip halas etdik. Ona Ishak'ı hem Yaqub aleyhissalamy hem bağış etdik ve hemmesini salihlerden etdik. Olary öz emrimize laýyklykda dogry ýola göndürýän ýolbaşçylar etdik ve olary ýaxşy işleri etmegi, namaz okumagy ve zekat bermegi wahy etdik. Olar el-mudama bize gulluk etdiler. Lut aleyhissalama peýgamberlik hemde ilim berdik. Onu erbet işleri bilen meşgul bolan owa şäheriň halkyndan halas etdik. Taky olar yaramaz ve ören bozga adamlardy. Şeýdip biz Lut aleyhissalama merhemet etdik, çünkü ol ýaxşy kişilerdendi. Bir mahallar bizi çağırıp dilek edeninde Nuhun aleyhissalam hem dilegini kabul etdik. Onu ve maşgalasyny uly gaňgusydan halas etdik. Ona ayetlerimizi inkar edýän kowma garşy durmakda kömek etdik. Taky olar yaramaz bir kowmdy. Şol sebäpden biz hem olaryň hemmesini gark etdik. Dawud bilen Süleyman aleyhissalam bir kowmyň goýun sürüsiniň daran ekini barada çözgüt çykarýar kalar, biz olaryň çözgüdüni hem şaýady bolupdyk. Biz dogry çözgüdi Süleyman aleyhissalamyň aňyna goýduk. Olaryň ikisine de peýgamberlik hemde ilim berdik. Dağları ve kuşları Dawud bilen tesbih edýän boyun egdirdik. Bu zatları eden bizdik. Birege uryan zarbalaryňyzdan goramak üçin ona Dawud aleyhissalamy sowut ýasamagy öwretdik. Ey insanlar, siz peýgamberi tasdyk edip nygmatyma şükür etmeýärsiňizmi? Süleyman aleyhissalamy hem biziň mukaddeslik bereket beren ýerimize tarap onuň Süleyman aleyhissalam öz emri bilen öwüsýän güýçli ýel berdik. Biz ähli zady bilýändiriz. Şeytanlaryň içinde hem onuň Süleyman aleyhissalam üçin lagly merjen çykarmak üçin guwaslyk we başga işler edýänlerde bardy. Biz olary Süleyman aleyhissalamyň emrinden çykmazlyklary üçin göz astyna takladyk. Çündirşi Hazreti Süleyman aleyhissalam emri bilen jynlar deňizi çümüp gymmat baha daşlary çykartdylar we bu madanlary köşkler, şäherler gurmakda hayran galdyrdyjy çeperçilikdäki sunugatlary döretmekde ulanypdyrlar. Eyyub aleyhissalam hem
Maňa bir dert sataşdy we sen merhemetliň iň merhemetlisiň diýip Perwerdigarine dilek bilen ýüzlenipdi. Biz hem onuň dilegini kabul edip onnaky derdi aýyrdyk. Öz tarapymyzdan rehim we gulluk edýänler üçin nesihat bolsun diýip oňa maşgalasyny we ýene şonuň iki hissesini berdik. İsmail aleyhisselam, İdris ve Zülkifl aleyhisselam bunların hemmesi sabırlı kişilerdendi. Biz bunları rahmetimiz bilen gurşap aldık, olar salih kişilerdendi. Zünnun, Yunus aleyhisselam hem kavmi iman getirmendiği için ahirli halda ovasyny terk edip başını alıp gideninde ol özünün bu hareketi için biz hiç zat etmez söýtdi. Onu barlığın garnına taşlanymyzdan soň bolsa tümlüğün içinde senden başka ibadete layık Huda yoktur. Sen ehli noksanlıklardan peksin. Taki men haksızlık, özüme zulüm edenlerden boldum deyip yalvardı. Biz onun hem dilegini kabul ettik ve onu gan gussadan halas ettik. Biz iman getirenleri şunun ýaly halas edýäris. Zekeriya aleyhisselam hem Perwerdigarine, ey Perwerdigarim, meni ýalňyz goýma, maňa mirastar perzent bagyş et. Sen miras koyucuların en hayırlısın deyip yalvardı. Biz hem onun dilegini kabul edip ona Yahya aleyhisselam'ı bağış ettik ve onun için yani yoldaşını hem önülgesizlikten halas ettik. Olar hayır işleri hovlugardılar. Bizden umutlu ve korkan halde dileg ederdiler. Olar bize köp tazim, hormat ederdiler. Ol namusunu koran Zenan, Meryem enemiz hem bardır. Biz onun için ruhumuzdan üfledik. Onu ve oğlunu İsa aleyhisselam'ı âlemcihan için bir alamat kudret ettik. Ey insanlar! Taqiq sizin bu ümmetiniz, dininiz bütebi bir ümmettir. Men olsa sizin perverdigarinizin şonun için maňa gul perverdigarinizdirin, şonun için maňa gulluk edin. Olar insanlar bolsa din babatda dürli toporlara bölündiler, hemmeler ahirinde bize gaýtyp gelerler. Kim mümin bolup imanlı halda hayır işleri etse, onun görkejen gayratına kadir bilmezlik edilmez. Taqiq biz onu yazıp durandırız. Emma bizim günahları bilen helak eden yurtlarımızın halkının bu dünyada tövbe etmek için izlerine qaydyp gelmekleri mümkin değildir. Olar qaydyp gelmezler. Şol helak edilenler te Yacuc ve Macuc, Acid Macid bentleri açılıp olar depelerden aşağı inip hakiki wada kıyamet yakınlaşýança izine dolanmazlar. Bir görsen kıyameti inkar edenlerin gözleri möler qalandır. Olar hayp bize biz bundan gafil qalan ekenik. Biz özümüze zulüm etipdiriz diýerler. Taqiq siz hem de Allah'dan gaýry gulluk edýän zatlaryňyz, butlar we özlerine ibadet edilmegine razylyk görkezän insanlardyr, jinler, dowzakyň odunusyňyz. Siz şol ýere girersiniz. Eger olar Hudaý bolsalardy, dowzaka girmezlerdi. Ýok, hemmesi şol ýerde ebedi galyrlar. Olara dowzakda diňe eňremek galar we olar şol ýerde mundan başga hiç zat işitmezler. Emma bizim tarafımızdan gözel mertebe verilenler bolsa dowzakdan daşlaşdyrlar. Olar dowzak odunyň şatyrdysyny eşitmezler, hemde olar göwünleriniň islan nygmatlarynyň içinde ebedi galyrlar. Olary iň uly gorky, kıyamet gopanna boljak hop gorky hem gamlandyryp bilmez ve perişteler olary bu size wada verilen günüňizdir diýip garşy alarlar. Asmany yazgyly kagys ýaly düýrejek günümizde adamlary ilkinji ýardamymyzdaky ýaly öňki ýagdaýyna täze dogan çaga ýaly edip getireriz. Bu bizim öz üstümize alan wadamızdır. Taqiq biz onu yerine yetireriz. Biz zikirden, Tevrat'tan soň Zeburda hem taqiq yerin yüzünü salihlar miras alar diýip ýazypdyk. Taqiq munna Allah gulluk edýän kowum üçin nesihatlar bardyr. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, biz seni alemlere rahmet bolmagyňdan başga maksat bilen iýermedik. Sen olara maňa siziň ibadata laýyk Hudaýyňyň diňe ýeketek Allah bolmalydygy wahy edildi. Siz şuna boyun bolýarsyňyzmy diýip aýt. Eger olar yüz döndürseler, sen olara aýt. Men siziň hemmäňize deň derejede
duydurdum. Size berilen wagdanın kıyamatın olsa yakyndygyny ýa-da daşdygyny bilmeýärin. Taky Allah sözüň äşkär aýdylyny hem sizin içine saklaýanyňyzy hem bilýändir. Men munyň sizin üçin bir synagdygyny we belli bir wagta çelli size peýda berjekdigini, adabyň giýje gardylyjakdygyny bilýärin. Ey Perwerdigarim, hak bilen höküm et. Bizim Perwerdigarimiz sizin aýdyşyňyzyň tersine mehribandyr. Kömek üçin diňe oňa ýüz tutulýandyr. Sadakallahul azim. Enbiya suresini okudyk, ýyldaşdyrnam Hac suresine geçýäris. Hac suresi Mekke'de inen sürelerden bolup, ol 78 ayetden ibaretdir. Bu surede İbrahim aleyhisselamın Kâbe'nin yerinin görkezilmegi ve insanları hac ibadetine çağırmak barada gurrun edilýän nädäpli bu süre hac diýilip adlandyrylýar. Bu söz sürenin 20. ayetinde adylyp geçilýär. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı bilen, ey insanlar, Perwerdigaryňyzdan gorkun, çünki kıyamet gününiň sarskyny örän aýylgançy zatdyr. Onu görjek günüňizde her bir çağı emdirýän zenan emdirýän çağasyny unudur, gövresine çağasy bolan her bir zenan gövresindäkini düşürer ve insanları serhoş ýagdaýda görürsüňiz. Aslında olar serhoş däldirler, emma Allah'ın azabı gazaplydyr. İnsanlaryň arasynda hiç zat bilmeseler hem Allah hakda çekeleşige girýänleri ve kejir şeytana tabin bolýanlary bardyr. Ol şeytan barada kim onuň bilen dostluk kursa, ol hem şonu ýoldan çykarar ve alawly owadyň azabyna alyp barar diýip ýazylandyr. Ey insanlar, eger siz täzeden dirilmek barada şüphe duýýan bolsaňyz, biz size gudratymyzy aýan etmek üçin başda sizi toprakdan, soň bir damja suwdan, soň gan laktasyndan, ondan soň hem şekili belli we näberli bolan bölejik et parçasından yaratdyk. İslänimizi belli döwre çelli ýatkylarda goýýarys. Soň hem sizi çağa halda dünýä indirýäris. Soň kämillige ýeterseňiz we käbiriňiz ýok bolup, käbiriňiz hem bilimlilikden soň hiç zat bilmän ömrüň en kem akyllyk, huşy gidenlik döwrüne gaýtarylarsyňyz. Sen yer ýüzüni demsiz, düýtsiz halda görersiň. Emma biz onuň üstüne suw indirenimizde ol gybırdar, gawarar we her jübütten ýalkymly ösümlikler bitirer. Çünki Allah hakyň hut özüdir. Ol ölüleri dirilýändir we ähli zada güýji ýetýändir. Taky kıyamet geler ve Allah kuburlardaky ölüleri dirildir. Bu arada hiç şek şüphe ýokdur. İnsanlaryň arasynda hiç bir bilimi, ýol beledi we aýdynlaşdyrjy kitaby bolmazdan Allah barada çekeleşýänleri hem bar. Olar Allah'ın ýolundan çykarýanlygy üçin ondan bäsidir. Oňa olara bu dünýäde maskaraçylyk bardyr. Kıyamet gününe hem biz ony olary ýakagy azaby datmaga mejbur ederiz. Bu senin öň elleriň bilen eden etmişleriň zerarlydyr. Allah bendelerine zulüm edýän däldir. İnsanlaryň arasynda Allah ejizlik we şep şüphe bilen gulluk edýänleri hem bar. Başyna haýr gelse, muňa hoşal bolar. Eger başyna bir bela syna geläse, ýeňsesini öwrer, dinden çykar. Ol dünýäni hem ahireti hem ýitirendir. Ine hakyky ýetki budur. Ol Allah'dan gaýry özüne hiç bir ziyan hem peýda hem berip bilmeýän zatlara ýalwarar. Bu hakyky ýoldan çykmakdyr. Ol peýdasynyň degmesinden, ziyanynyň degmesi has ýakyn bolanlara ýalwarar. Gorol nähil erbet hossardyr we nähil erbet garyndaşdyr. Allah iman getirenleri ve ýaxşy işler edenleri aşağından derýalar akýan cennetlere salar. Taky Allah murad eden zadyny ýerine ýetirer. Kim Allah dünýäde we ahirette dinine we peýgamberine hiç şili kömek etmez öýdýän bolsa, yüregine dine we peýgambere bolan ýigrenç beslese, yüregine dine we peýgambere bolan ýigrenç beslese, ol bir serişte bilen asmana çyksyn, özüni assyn. Soň seriştäni kessinne görsün göreli. Bu pirimi hilesi
yüreğindäki ýirencini ýok etip bilermike? Şeýdip biz oňa aýdyn subutnamalar Kur'an indirdik. Taýyk Allah islam bendesini dogry ýola gönükdirer. Taýyk Allah kıyamet günü iman getirenleriň, Yahudilaryň, Sabilaryň, Nasranylaryň, Gotparazlaryň we Allah şärik goşanlaryň arasyny aýyl saýyl eder. Çünki Allah ähli zady görüp durandyr. Sen asmanlaklaryň we ýerdäkileriň, günüň, aýyň, ýyldyzlaryň, daglaryň, agaçlaryň, haýwanlaryň we insanlaryň köpsiniň Allah üçin secde edýänliklerini görmeýärsiňmi? İnsanlaryň köpsi hem azaby münasip boldy. Allah kimi awraýdan düşürse, onu awraý gazandyrjak hiç kim ýokdur. Allah islam adyny ýerine ýetirer. Bu ikisi özleriniň perwerdigäri barady, biri-birleri bilen çekeleşen iki garşydaş, imanly we imansyz topardyr. Indi inkar edenlere özleri üçin otdan geýin biçilendir. Olaryň defelerinden gaýnak suw döküler. Olaryň garynlaryndaky zatlar hemde derileri erediler. Yine olar üçin demirden gürzüler bardyr. Her gede kan gusta sebäpli ol ýerden çykmak isleýänlerinde izlerine gaýtaryp olary ýakyjy azaby dadyň diýerler. Allah özüne iman getirip ýaxşy işleri edenleri aşagyndan derýalar akýan cennetlere salar. Olar şol ýerde altyndan bilezikler we hünjüler bilen bezenerler. Olaryň şol ýerdäki geýimleri ýüpekdendir. Olar sözüň iň ýakymlysyna Allah hamdy sena aýtmaga gönükdirildiler we övge münasip ýoly eltildiler. İnkar edenler bilen Allah'ın ýoluna şeýle-de yerli ýa-da ziyaret üçin gelen insanlara den kıbla edip goýan yerimiz Mescidi Harama Käbä gelmeklerine päskel bolanlar azaba laýyk bolandyrlar. Kim ol ýerde Käbede zulüm edip hetden aşsa, hakdan daşlaşsa biz ona cebir cepaly azaby dadyrarız. Biz İbrahim aleyhissalamy öýüň Käbäniň yerini görkezip şeýle diýipdik: "Maňa hiç bir zady şärik goşma we meniň öýümi togap edýänler, dik durýanlar, ruku we secde edýänler üçin tämiz sakla. İnsanlaryň arasynda hacı yglan et. Olar isle piyada, isle-de her türlü çuň derelerden aşyp gelýän argyn haýwanlaryň üstüne saňa sarap gelsinler. Gelsinler-de özlerini değişli käbir peýdalary gözleri bilen görsünler we bellenlen gurbanlyk günlerini Allah'ın rızkı etip beren gurbanlyk mallaryna, olaryň damaklaryň çalanlaryna Allah'ın adyny agzasynlar. Şeýdip bu mallaryň etlerinden hem özüňiz ýiň, hem de garyp gasarlara ýedirin. Soň kir kimirlerinden dynsyňlar, aýdan canlylaryny bersinler ve kadim öýü Käbäni togap etsinler. Kim Allah'ın mukaddes eden zatlaryna hormat goýsa, bu perwerdigarynyň huzuruny onuň özü üçin has haýyrlydyr. Size haramdygy aýdylanlardan başga mallar halal edildi. Onda hapalyk, nejislik bolan butlardan gaçyň we yalan, töhmet we Allah yalan ýönkömeklik ýaly sözlerden gaçynyň. Hakyky manyda Allah'ny ýeketäk bilenler ona şärik goşmaýanlar hökmüne şeýle edin. Kim Allah şärik goşsa, ol hakdan daşlaşmakda göýe asmandan aşağı gaçyp barýan ýalydyr. Onu ýa guş kapar, ýa-da yer alyp daş ýere zyňar. Kim Allah'ın buyuran zatlaryna, hökümlerine hormat goýsa, taýyk bu hormat onuň kalbynyň takwalygy sebäplidir. Sizin üçin olarda gurbanlyk mallaryny belli bir wagtda çelli käbir behbitler bardyr. Soň olaryň gurbanlyk hökmüne barjak yerleri gadymy öýdür, Käbedir. Düşündirişi ihramly gezmeli günler gutarandan soň eýeleri gurban etmek maksady bilen getiren mallarynyň münmek ýa-da süýdüni sagmat maksady bilen peýdalanyp bilerler. Allah'ın özlerine rızkı edip beren gurbanlyk haýwanlarynyň damagyny çalanlarynda Allah'ın adyny azamakları üçin her ümmete gurban çalmagy ibadetin bir görnüşi etip goýdy. Sizin Hudaýyňyz ýekete Hudaýdyr, Allah'dır. Siz ona boyun bolun. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, bulak asyanlara cenneti buğuşla. Olar
Allah'ın adı ağzalarına yürekleri galpıldayanlardır. Başlarına gelene sabır ediyenlerdir. Namazı berca ediyenlerdir. Ve bizim özlerini rızkar etip veren zatlarımızdan məteşleri sarf ediyenlerdir. Düyeleri hem, iri malları hem, sizin için Allah'ın desurlarının biri kurbanlık ettik. Olarda sizin için hayır vardır. Olar hatar olup dur kalar, namağını çalmak maksadı bilen Allah'ın adını ağzan, canları çıkıp yan tarafa yatan son, ondan özünüz hem iyin, kanagatlı, dilekçilik etmeyen mätäje hem, dilekçi garibe hem iyidirin. Şeydi biz bu hayvanları sizin minnettar, şükür edenlerden bolmaňyz üçin size boyun ettik. Hiç haçan bu urbanlıkların etleri ve kanları Allah'a kavuşmaz. Ona dine sizin takvalığınız gelip yeter. Siz doğru yola salınlığı sebepli Allah'ını beyik bilmeniz için Allah olary urbanlyk malları şey edip size boyun etti. Salihlara cenneti buşla. Taqiq iman getirenleri Allah gorar. Taqiq iman getirenleri Allah gorar. Allah hıyanatçı, kadir bilmezi halamaz. Özleri bilen söveş alınıp barlayanlara, Allah inananlara zulüm edilendigi sebepli söveşmäge ruhsat edildi. Taqiq Allah'ın olara kömek etmäge gücü yetiyendir. Olar dine bizim perverdigarimiz Allah'dır diyenler için nahak yere öz yurtlarından çıkarıldılar. Eger Allah insanların kâfirlerini, elbetlerini, beýleki kâfirleri bilen dep etmedik bolsady, taqiq içlerini Allah'ın adı bol azalayan ruhani öýleri, kiliseler, Yahudilerin ibadethanalary ve mescitler yumurlar giderdi. Allah özüne, dinine kömek edenlere hökmen yardım berer. Taqiq Allah çäksiz kuwatlydyr, gudraty güýçlidir. Olar özlerine häkimiýet berenimizde namaz okan, zekat beren ve ýaxşylygy ündäp ýamanlygy gadygan eden adamlardır. İşlerin neticesi sonu Allah değişlidir. Eger olar seni yalan hasaplasalar, olardan Nuh aleyhisselamın Adın ve Semud'un kavimleri hem öz peygamberlerini yalan hasaplapdylar. İbrahim aleyhisselamın kavmi hem Lutun aleyhisselamın kavmi hem peygamberlerini yalan hasaplapdylar. Medyen halkı hem Şugayb aleyhisselamı yalan hasaplapdy. Musa aleyhisselam hem kavmi tarafından inkar edildi. Men inkar edenlere möhlet berdim. Son hem olary garwap aldım. Şonda inkar edenlerin cezası nähil bolupdy. Biz ençeme owa şäheri halky zalim bolany sebäpli helak etdik. Indi ol owalaryň üçekleri binalarynyň üstüne çökendir. Ençeme taşlanan guýular ve boşap kalan beýik köşkler. Olar yerin yüzüne hiç gezip görmedilermi? Akıl yetirere yürekleri ya da eşilere kulakları yok mu? Çünkü hakiki gözler kör bolmaz. Ýöne gursakdaky yürekler kör bolar. Olar senden azabın destine gelmegini isleýärler. Allah öz wadasynyň hiç haçan dönmez. Perwerdigaryň huzuruna bir gün sizin sanayan günüňiziň müňsiýalydyr. Halky zalim bolan ençeme owalara, ýurtlara hem möhlet berdim. Son hem olary gawap alypdym. Son gaýdyp geliş meniň ýanymydyr. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, sen ey adamlar, men sizin için iyi verilen anyk sözli duýdurjudurym diýip aýdy. İman getirip ýaxşy işleri edenler için ýalkaw we mübarek rızkal vardır. Ayetlerimiz hakynda jadydyr, şygyrdyr ýa-da ertekidir diýip garşylyk bildirmekde bir-birinden üstün çykmaga çalışanlaryň hemralary dowzak odudur. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, bizim senden öňkü iyi veren her bir ilçimiz ve peygamberimiz özüne indirilen kitabı okan wagtynda hükmany suratda şeytan onun okayan zatlaryna bir zatlar goşýardy. Dessine Allah şeytanyň goşan zadyny ýok eder. Soň Allah öz ayatlaryny berkider. Allah ähli zady bilýändir, hikmet eýesidir. Şeytanyň goşýan zady yürekleri keselli bolanlary, berekimsiz daş yürekli bolanlary synak etmek üçindir. Taqiq zalimler hakykatdan daş
daş bir jenjelin içindedirler. Özlerine ılım berilenler munun Kur'anyň senin Perwerdigaryň tarapyndan gelen bir hakykatdygyny bilsinler. Bes iman getirip yürekleri bilen ona boyun bolsunlar. Takyk Allah iman getirenleri doğru yola gönderilendir. İnkar edenler başlarına duýdansız ýagdaýda kıyamat wagty ýa-da kysır gözlerine haýryň bolmajak günüň azaby gelip ýetýänçe ol Kur'an hakynda şüphelenmeklerini dowam ederler. Ol gün eýetçilik, hökmürawanlyk ýalňyz Allah degişlidir. Allah olaryň insanlaryň arasynda höküm berer. İman getirip ýaxşy işler edenler nygmatdan doly cennetlerde bolarlar. İnkar edenlere ve ayetlerimizi yalan hasaplananlara olsa har edici azap vardır. Allah öz yolunu öýünden övzarından geçip hicret göç edip son hem öldürülenlere ya da ölenlere hökmany suratda gowy sylyk cennet berer. Çünkü Allah elbette rızkal sylyk berýänleriň iň haýyrlysydyr. Allah olary özlerine razy boljak bir girelgesine hökmen salar. Takyk Allah ähli zady bilýändir, howlugýan däldir. Hak söz şudur: kim özüne edilen eziyete deň bir eziyet bilen gaýtawul berse, soň hem özüne zulüm edilse, Allah ona hökmen ýardam berer. Çünkü Allah geçirimlidir, bağışlayıcıdır. Bu Allah'ın giyeceğini gündüzün içine ve gündüzü hem giyeceğinin içine girizýänligi, şeýle hem Allah'ın ehli zat eşidýänligi ve görýänligi sebäplidir. Bu Allah'ın hakikaten hut özü bolanlygy ve olaryň ondan özüge çağırýanlarynyň galp bolanlygy, şeýle hem iň beýigin hut Allah'ın özü bolanlygy sebäplidir. Sen Allah'ın asmandan su indirip, şonun hasabyna yer ýüzüniň ýaşyllygy öwürländigini görmeýärsiňmi? Takyk Allah mulakatlydyr, ähli zatdan habardardyr. Asmanlardaky ve yerdäki ähli zatlar oňa degişlidir. Hem de elbette Allah hakyky övge laýykdyr ve hiç zady mätäç bolmadyk baýdyr. Allah'ın yerin ýüzündäki ähli zatlary şeýle hem deňizde öz emri bilen yüzýän gämileri size boyun edendigini, asmany hem öz ruhsatyndan daşgary ýere gaçmakdan saklaýandygyny görmeýärsiňizmi? Takyk Allah insanlara mähirlidir, rehim şefaatlydyr. Ol başda size ýaşaýyş berip, soň öldürer, soň täzeden direrler. Takyk insan ören galyr bilmezekdir. Biz her bir ummata özlerine mahsus bolan ibadet görnüşlerini borç edip koyduk. Olar şol ibadetlary berjay edýändirler. Onda olar beýleki dinliler bu emir, bu ibadetler babatda senin bilen hiç haçan çekeleşmesinler. Sen Perwerdigaryňe dilek et, takyk sen dogry ýoldasyň. Eger olar senin bilen dawalaşsalar, onda olara Allah sizin edýän işlerinizi has gowy bilýändir diýip aýt. Allah kıyamet günü davalaşan bu meseleňiz barada sizin aranızda höküm berer. Sen Allah'ın asmanlardakylary ve yerdäkileri bilýändigini, munyň bir kitapda ýazylygy durandygyny bilmeýärsiňmi? Takyk bu Allah üçin ören yeňildir. Olar Allah'dan gaýry Allah'ın olar hakynda hiç bir subutnama iýermedik ve özlerinin olar barada hiç zat bilmeýän zatlaryna gulluk ibadet edýärler. Zalimlara hiç ýeri kömekçi bolmaz. Sen bizim ayetlerimizi okalyan wagty inkar edýänleriň ýüzlerindäki ýigrencini görýänsiň. Olar pursat tapsalar ayetlerimizi okayanlary darajak bolýarlar. Sen olara size mundan hem beterini habar bereyinmi? Ol dowzakdyr. Allah inkar edenleri ol ýere atjakdygyny wada etdi. Gör bu nähil elbet netijedir diýip aýt. Ey insanlar, bir mysal getirildi, indi şonu diňläň. Sizin Allah'dan gaýry çağırýanlaryňyzyň, Allah şärik goşýanlaryňyzyň hemmesi bir ýere jemlenseler hem hiç haçan hatda bir sinegi hem ýaratyp bilmezler. Eger sinek olardan bir zady goparyp alaýsa, şonu hem izini alyp bilmezler. Çünkü isleýän hem ejizdir, islenilýän hem ejizdir.
Olar Allah'ın kadrını, beyikligini çynlyky, hakyky görnüşde bilmediler. Taky Allah kuwatlydyr, gudratly, güýçlidir. Allah periştelerin içinden hem insanların içinden hem ilçiler saylandır. Taky Allah ähli zat eşidýändir, görýändir. Allah onların öňlerindäkini hem geçmişden işlerini hem izlerinakyny hem geljekde etjek işlerini hem bilýändir. Barça işler neticede Allah yeter. Ey iman getirenler, maksada yetmeňiz, azaptan halas bolmaňyz üçin rükû we secde edin. Perwerdigaryňyza gulluk edin we haýyrly iş edin. Allah'ın ýoluny bar gaýratyňyz bilen çyn ýürekden söweşin. Ol sizi saýlady we dinine sizi kynçylyk döretmedi. Bu ataňyz İbrahim aleyhissalamyň dinidir. Ol öň kitaplarda, munda hem Kur'an-ı Kerimde size musulmanlar diýip at goýdy. Ondan maksat peýgamberin size sizin bolsa beýleklere, dinlere ýa-da günäkärlere görelde we şaýat bolmagyňyzdyr. Ondan namazy berja edin, zekat berin we ýürekden Allah'a baglanın. Allah'a yüzlenin ve ehli işlerinize onu bil baglan. O sizin hossaryňyzdyr. Ol nähili ajaýyp hossardyr ve kömekçidir. Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Allahümme ine selek imanen da ve selek kalben haşe ve selek ben nafi ve selek kana sadık ve selek odin kayyime. Demi kulli beleyh ve selek tamamel afiye ve selek demamel afiye şükür ve ahsen. Allahümme ya Rabbi işlerinde rastgele mahlımı zahfede Türkmen milletin ümmeti Muhammed ağzı birleştirip kalplerine güç kuvvetli iman ve ağzı birlik cebislik ve iman ve zalimine karşı görüş bir yurdumuzu parahat etmeni dünyanın parahat etmeni nasip eyledir ya Rabbi. Allahümme salli ekber. Sağ olun ezildeşler. Allah'a emanetsiniz. Sağ olun dinleyenleriniz için. Allah nasip etse bugünkü günne Kur'an-ı Kerim'in 20. süresini, Haç süresini okattık dorduk. Eğer Allah yol verse 23. süresi Muminun ve 24. süresi Nur süresini ikisini birlikte okarız. İnşallah belki 3 süreni birden okarız. Furkan süresi bilen birlikte. Muminun suresi 118 ayet, Nur suresi 64 ayet, Furkan suresi 70 ayet bolan için Allah'a emanetsiniz, özlerinizi gowy seredin, kesellemeyin, Allah'dan umidinizi kesmeyin, yeňiş bizim bilendir, zalimi yeňjekdir inşallah. Allah'ın yardımı bilen sağ olun, Allah'a emanetsiniz.